Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Türkmenistan ekrançylyk suwlarynyň we arasagy suwunyň hazyr üçinçiligi bilen bagly dowam edýän aladalaryň arasyna Türkmenistan 15-nji ýylda Özbekistan bilen Amdyrýanyň suw serişçilerini dolandyrmak, gorumak we rejeli peýdalanmak barada alaşdy. Hasady maýyň ahyryna İran medeniýeti Türkmen we İran häkimetleriniň iki ýurduň araçyna ýerleşýän dostluk suw howdanyň suwuny ekrançylyk maksatlar üçin ulanmalyk barada ulalaşanlyklaryny habar berdi. Şeýle-de iýun aýyna Türkmen hökümeti Hazar deňiziniň suwuny arasalap onuň agy suw üçinçiligine ulanylmagy bilen bagly mailnamalaryny ýaşar etdi. Bu aralykda Azatlyk Radiosynyň habarçylary ekrançylyk suwlarynyň we içimlik agy suwlarynyň üçinçiligine dörýän bökdönçlükler suw ýetmezçiligi barada habar berýärler. Dünýä türkmenleriniň geçen sany Türkmenistanyň suw hojalyk pudugynyň töweregindäki meseleleri nazara ýylady. Garawum kanalynyň ykdysady ähmiýeti barada gurrun gozgady. Gepleşigimiň bu sany şol bir tema boýunça türkmen ýazgysy Hudaýberdi haly bilen geçirilen söhbetdeşlik arkaly dowam edýär. Hudaýberdi biz geçen gepleşigimizde Garawum kanalynyň açylyşy, işe başlaýşy, onuň Türkmenistanyň ykdysadyýetyne ýetiren täsiri barada gurrun etdik. Bu gepleşigimizde hem şeýlerek gurrundeşlik bilen dowam etdirmekçi bolýas. Ýagny şu Türkmenistanyň oba hojalyk pudugyny suw üçinçiligi, häzirki suw gytçylygy, munyň töweregindäki aladalar bilen bagly söhbetdeşlik geçirmekçi bolýar. Bilişimiz ýaly Türkmenistanyň başga da derýalar bar. Garawum kanalynyň başga da derýalar bar. Türkmenistanyň oba hojalyk pudugy, umumyň Türkmenistan suw üçinçiligi başga haýsy derýalaryň üstü bilen ýola goýulýar. Şu barada sizde näil maglumatlar bar? Türkmenistanyna ýatlasak 5 tane derýa bar. Şol 5 derýanyň 5-si de bir-birinden gözel. Ol bilen bellemeli Amy derýa, Amy derýanyň ägirt uly bölegi Türkmenistanyň öz şäherinden geçýär. Soňra şol gadymy ýazgylarda, gadymy taryhy ýazgylary okusaň 12-nji asyrlar, ondan soňky döwürler, şu araplar gelenden soň Türkmenistanyň taryhy barada açyk maglumat ýazylan çeşmeler bar. Elbetde taryh onun öňüm dowam edipdir. Ýöne men has el ýeterli faktlary ýüzlenýän şol çeşmelerde de Merkezi Aziýada ören bir gowy derýa we owodon derýa, ol Amy derýa diýip aýdýarlar. Şol derýa esasy eklenç çeşmesi, milletiň eklenç çeşmesi bolup durýar. Ondan soň Murgat derýasy bar. Murgat derýasy da ilki zamanlarda gaty uzaklara gidýär eken, şol biziň ýaşaýan ýerlerimiz Bayram Aliýanyň etekleri, onuň gum içine gidýän Atgyrlan diýä beýlik ýerler bar. Şol ýerleri Murgat derýasy suwlandyrýar eken. Soň kem-kemden Murgat derýasy çekilipdir. Häzir nähilem bolsa Murgat derýasyndan peýdalanýarlar. Murgat derýasynyň mümkinçiligi uly oba hojalyk üçin. Ondan soň üçünji bir uly derýa ol Tejen derýasy. Tejen derýasy da Tebigat bilen bagdanışykly derýa. Biziň mugallimimiz professor Mäti Kösäýew Tejen diýmek sözüniň tijen diýen sözden gelip çykanlygyny aýdýardy. Bir varianty şu diýip düşündirýärdi özü tejenli bolan soň. Eğer tejenli bolsaň tijenmeli. Şol derýa gelenini şunun dol peýdalanmaly, şunun ulanyp galmaly. Şu dümekçek yerlerini, ekinekçek yerlerini sorup şoňa ýetişmeli diýip aýdýardy. Ýagny muallimiň aýdyşýaly tejen derýasy wagt gelenini ýar faslyny joşup gelýär, ol köp ýerleri suwlandyrýar, soňu bilen tomus wagty, ýagny suwuň iň gerekli wagty ol azalýar, suwy azalýar. Şoň üçin ol bir berk derýa däl, ekrançylyk üçin berk bir önamly hojalyk däl. Ýöne suwly derýa. Suwly derýa onuň esasan Sarık tejen etraflary bu peýdalanýarlar. 4-nji derýa Sumbur derýasy, ol Gunwatarda gaty owodon derýa, dağlaryň içinden geçýär. İrkirak döwürde gaty ýokardan akýar eken. Sumbur derýasynyň boýunyna aýylarym ýaşapdyr. Türkmenistanyň şäherindäki iň soňky aýy Sumbur derýasynyň kenarynda ölüpdir. Şu taýda atyp alypdyrlar. Sumbur derýasynyň ýokarsyna daýnanyň duşuny maňa bir ýer görkezdiler. Şu taýda haraz bar eken, degirmen, suw bilen aýlanýan. Şol degirmeniň duran ýeri häzir gaty ýokarda. Suw bolsa
aşakdan akya. 5-nji derya Etrek deryasy. Etrek deryasy häzirki döwürde gaty pes bir derya ýöne ol. Ýöne bir adaty ýerlerden akyan ýap şekilli suwy az. Su az şol ýar tasyna oňat gelýär diýip aýdýarlar. Onun soňky döwürlerde ol suwy pes, ejiz derya. Ne şeýle tebigi deryalar bar. Inni egerde şol deryalary Garawum kanalynyň suwy bilen baglanmışdyrsaň, onu Türkmenistanyň ykdysadyetine hemişelik peýda edip biljek suwun gerek wagtlaryna, meselem paýta ekin üçin suw häzirki döwürde gaty gerek iýun aýyna, iýul aýyna, awgustyň başyna gaty gerekli bolýar. Sebäbi şu döwürlerde suw bolmasa gowatşy öz gülüni dökýär. Şol mümkinçiligi Garawum kanaly üpçün edip bilýär. Meselem Garawum kanaly bilen Murgat deryasyny alsak, Garawum kanaly Murgat deryasynyň suwuny tyşytlamaga ýardam edýär. Murgat deryasynyň ýokarsynda Saryazy suw howdany bar. Şol suw howdany suwdan doldurmak, şonuň suwuny saklap galmak, şonu aýaguly peýdalanmak üçin Garawum kanalyny ulanyp bolýar. Şonuň bilen birlikde bir Tejen deryasy wagtynda da şeýle, ol Aşgabatyň etekleri de şeýle görüşimiz ýaly Aşgabatyň eteginden kanal geçdi. Şol kanalyň geçen ýerlerinde bir näçe suw howdanlary bar. Meselem Han Howuz suw howdany iň uly howdanlaryň biri. Bir wagtlar ol ýerde hakykatdan howuz bolupdyr. Şoň ornundan Han Howuz suw howdanyny gurdular. Ol ägir uly suw howdan egerde bir has golaýa gelsek Aşgabatyň eteginde gugly köl bar ýa-da köpetler suw howdany diýilýär. Şolar ýaly howdanlarda da suwlary saklap ekrançylyk üçin gerekli wagtynda ulanmak mümkin. Garawum kanalynyň tehniki aýratynlyklary barada sizden näme maglumatlar bar Hudaý berdi? Garawum kanalynyň tehniki aýratynlyklary barada mende anyk maglumat ýok. Ýöne bizim owamyzda Garawum kanaly bilen işleýän, Garawum kanalyna zähmet çekýän bilermenler gaty köp. Bizim özümizden bar, goňşularymyzdan bar. Şol ugurdan adamlar köp. Şolar gidip Garawum kanalyny işleýärler. Garawum kanalyny mydama gazyp durýarlar, mydama. Egerde biz öňräki döwri ýatlasak, şol adamlaryň aýtmagyna görä her günde bir gezek Garawum kanalynyň üstünden uçur bilen, ýagny kiçi uçur bilen gözegçilik edilýär eken kanalyň üstünden. Şoň bilen birlikde Aşgabatda öňkü Astrovski köçesi, häzir o köçäniň ady elbetde üýtgägidendir, onu biljekler. Şol ýerde Garawum kanalynyň schemasy bar diýip gurrun edýärdiler. Maketi. Suw akyp duran maket, şol Garawum kanaly nerede egrelýär, nerede dowrak ýa nerede suw howdanyna goýýar, şonuň döredilen maketi bar eken. Şol gözegçilik etmek üçin, öwretmek üçin adamlara. Ine şol gözegçilikler soňky döwürde gally, esasan Niýazow döwlet başyna gelenden soň gally. Garawum kanalyny mydama gazyp durmaly. Garawum kanalynyň içinde zemsmaryat diýerler ýa-da zemnasos diýerler rusça aýdanynda. Ýagny suw içinden kanalyň düýbüni gazýan bir maşin bar. Ýokarda gämiň üstünde onuň sorjy agregatlary bar. Şol ýerden şol kanalyň düýbüni gazýarlar, bulançyk edip. Onuň ýokary goýýarlar, ýokary raýşdan agdaryp, kenardan agdaryp, aňyrda bir aýratyn ýere goýýarlar. Şol bulanyk suwy ol ýerde çäge çöp galýa, arasalynyň suw ýene-de Garawum kanalyna gidýär. Garawum kanalyny mydama ýygyderlik gazyp durýarlar, mydama. Nerede çäge üýtse, nerede çäge emele gelse, ýa bir öwrümde ýa-da bir halkaly bar ýerde şonu hökman gazmaly bolýar şo ýerni. Şol işler soňu bilen durdurly. Niýazow döwrüne sebäbi Niýazow aýtdy, bir kanal däl, bir derya öz-özünden akyp dur, muny gazmagam gerek däl, muňa hyzmat gerek däl. Şoň üçin bir Allahynyň beren zady öz-özünden akýar diýip şol hyzmatlary ýok etdi. Şonuň üçin häzirki döwürde Garawum kanaly öz güýçünde akyp bilenok. Onuň düýbüni gyrmança basýar. Suw ýeriň ýüzüne çykýar, suw ýaýraýar, suw gaýatçylygy bolýar. Ine şeýle kynçylyklar bar. Ýene-de bir aýdasym gelýän zat bar menim. Garawum kanaly ulanşyga berilenne belli ýerlerde Garawum kanaly üçin saka bardy. Bir uly savkoza ýa-da bir uly
hojulugy ýani pagtyçylyk hojulugyna gidýän ýerde Garawum kanalyndan saka alýadylar. Ýagny gatladan suw akýady. Galan yerlerde Garawum kanalyndan saka almak gadagany. Galan yerlerde Garawum kanalyndan suwy diňe nasos arkaly tehnika ýol bilen sorup almalydy. Garawum kanalynyň raýyşyna, Garawum kanalynyň geçýän raýyşyna degmek, şonu pozmak, şonu zaýalamak gadagany şo döwürde. Ine soňky döwürde şol gadagançylygym aradan aýryldy. Ýene bir bellemeli zat bar ekolog Taýdan Garawum kanalynyň her ýüzünden ýalňyşmasam 50 metr ýa-da ondan giň aralykda jaý vurmak gadagany bir başga bir meselem aýdal çaýhanymy ýa bir şolar ýaldyň jalyşy yerimi şolar ýaly desgalary gurmagam gadagany. Garawum kanalyna hiç bir hapa düşmeli däl. Şoň golaýynda bir hajatxanam ýa şoň azatlar gurulmaly däl. Şol arasda bolmaly diýip hasap edýärdiler. Ine şol ýagdaýlarym soňky döwürde gözden düşürildi. Dünýäde howanyň üýtgemegi, klimatyň üýtgemegi, howanyň global maýlamagy we ekologiýa bilen bagly beýleki aladalaryň arasyna suwdan tyşytly peýdalanmak möhüm ähmiýete ýa bolýar. Dünýäniň käbir künjeklerini hatda gurokçuluk, suw ýetmezçiligi sebäpli adatdan daşary ýagdaýlar eglan edilýär. Şeýle şertlerde Türkmenistanyň suw hojulugy netijeli dolandyrylýarmy uzakdan hereden Hudaý berdi? Bu mesela ýok diýip açyk aýdyp bolar. Sebäbi Garawum kanalynyň suwy gaty zaýa peýdalanýar. Ol ýerde bir düýplik tyşytlyk ýok. Şonuň bilen birlikde Garawum kanalynyň bizim deňämizden geçýän bölügini sowma kanallar vardy, ýagny sowma gatlalar vardy. Gyş aýlaryna ýa-da güýzde ýa-da ýadyň başyna egerde Garawum kanalyna suw köprek gelse, onda şol sowma kanallardan suwy şöyle kowup goýberýärdiler. Şöyle kowulýan yerler vardy. Şeýdip şoluň içinde bir näçe köller emelegelli, batgalyklar emelegelli. Ine şoňaly zaýatçylyklar bar. Şoň bilen birlikde hatda şol soňky meniň bilýän maglumatyma görä 1995-nji ýylyň maglumaty şol döwürlerde de eýän Garawum kanalynyň suwunyň iň bir gerekli ýeri bolan Aşgabat etrawynyň deňlerine de suwy şöyle kowýar ekenler. Alanmalýarlar, galanman şöyle tarap kowýarlar. Ýa-da şöyle bir oturun hojuluk ýok, adam ýok, men taammy suwally diýjek adam ýok. Şoň üçin kowýadylar. Bu arada Türkmenistanyň Türkmen telefilmi ýörüte bir film çykardy. Ekologik zaýatçylyk diýip onu aýtmak gerek. 1440 kilometr tüwri uzunlugy bolan Garawum kanaly dünýäde insan elinden ýasalan iň uzun derýalaryň biri bolup durýar diýdik. Şol bir wagtda kanalyň çekilmegi Aral deňiziniň gurumagyna getiren sebäpleriň hatyryny hem agdalýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Mara welaýatyna Garawum kanalynyň boýuna oturduran nasoslaryň çäklendirilýändigini habar berýärler. Şeýle çäreler Türkmen hökümetleriniň suw tyşytlamak aladalary bilen bagly bolup bilermi? Ýa suw ýetmezçiligi bilen baglymy siziň pikiриňizçe? Ol suw ýetmezçiligi bilen bagly, şol suw ýetmezçiligi üçin şol çäreler görýärler. Meselem senin kanaldan alýan suwuny azalyp diýenýärler. Hakykatda bolsa, ol başda gurrun edişmedi. Garawum kanaly Türkmenistanyň bir ykdysady sütünleriniň biri, ykdysady direginiň biri. Oňa hökman eýetçilikli, aýaguly seretmek gerek. Türkmenistanyň soňky döwürde garaşsyzlyk bolandan soň näçe mehmanhana guruldy, näçe jaýlar guruldy, gerekmejek. Golf meýdançylary guruldy, hiç kim golf oýnanok, ol ýere baranok. Ýöne şol pullar eger Garawum kanalyna sarf edilen bolsa, Garawum kanalynyň ýakalaryny berkitmek barada alada edilen bolsa, onu şu gurrunlar bolmazdy ýa-da bolaýsa da ol takyk bir talaba laýyk bolardy. Ha sen şunça suw alýan, şu alýan suwuň plança bölügini sen zaýalaýan diýip ol hojuluk işlerini aýdyp bolardy. Ýöne gynansa şol işler edilen ok. Şol pullar ummasy girdejiler Garawum kanalynyň gurulşygyna sarf edilen bolsady, Garawum kanalynyň suwunyň zaýalanmazlygyna, Garawum kanalynyň suwunyň ýetgisiniň azalmagyna harj edilen bolsady, hem Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýy gowy bolardy, hem ýurduň ekologik ýagdaýy häzirkisinden has kämil bolardy. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş sag bolun.